Üçlenji jelese Hanefi mezhep men diýip, Hanefi mezhebiň tersine hökm edip, amal edip, teblig etýän ulamalaň hakynda. Bu jelse mowzugymyz-da bolsa bir mezhep tutunmaklyk yhtylafy küllen aýyrmaklyga bir ýoldugy, ýoldan çykmasyzlyga bir ýoldugynyň hakynda. Ýa ýene ortada gürrüň aýdylýar, ortada Kuran bar diýýär. Pygamberimiziň hadyslary-da bar diýýär. Kuran sünnet barka mezhep tutunmak nämä gerek diýip aýdylýar. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wesselamu ala seýýidina Seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Muhterem musulman doganlarym, bi mejmua gürrüňdeki esli maksadym türkmen il arasynda, şony elhamdülillah wel minne bütin türkmen il men hanefi mezhep diýýär özüne. Şu türkmen il arasynda gynansakda nagadar yhtylafatlar bar. Oňşulman diýýär. Olaňa wehhabi, olaňa osmany, olaňa ýene bir zat diýip. O şu aradäki gürrüňleri men Hudaý üçin, ýagny Hanefi mezhepden öz eden tahkygyma görä delil bilen, kitabyň ady bilen inşallah taala aýtmakçy. Ýöne heniz şu arada bir mukaddamaty gürrüňler bar. Her bir musulmanyň ki biz Hanefi mezhep musulman türkmen Şu mezhebe näme diýip durmaly, nähorum durmaly, näme hakynda durmaly, şu adam düşünmeli gürrüňler bar. Muň gapdalyndan-da bir topar şübheleri-de getirýärler-de, olara-da bir çuňňur bir düşünmekligiň manasy suratynda geregi bolýanlygy derekli men şi başdaky gürrüňler şuň hakynda aýdyp geçjek. Nesip bolsa inşalla yzyndan dördünji jelese bolar, bäşinji jelese bolar. Şu mukaddamaty gürrüňler tökülenden soňra o türkmen iliň arasyndaky nagadar men henefi diýip berelle bar, mezhebe ters gitýälle, inşallah olar ýekan-ýekan aýdyp berer inşallah taala. Emma şi ýaňky aýtýan soragymyz, şu jelesäň unwany näme boldy? Henefi mezhebiň hakynda biz wagty bir mezhebe durmaly diýip aýtýarys-da, ahun aga diýýär, ortada Kuran bar diýýär. Hadysda bar diýýär. Kuran bilen hadyslar bar bolandan soňram diýýär. Indiki Google hanym-da orta geldi. Halan zadyň bir hatjak tahkygat çykaryp bolýar diýýär. Mezhebe durmaklyk nämä gerek diýýär. Elbetde gyz musulman doganlarym şu kefi bir adam aýtýar ki mezhebiň manasyny bilenok bir Ikilenjende fetwa berme bolsa Kurandan hadysdan geçen ulamalar ol Pygamber aleýhissalamyň yz ýanyndaky ulamalar bir topar şeraýat goýupdyrlar şolardan habarsyz adamyň aýtýan kebşi. Mezhebiň manasyny bilýän adam mezhep nämä gerek diýmez. Mezhebiň manasy näme? Zehebe gitdi diýýärler. Mezhep diýýäni gidilinen ýol bir manada. Maňa sanaşsa, düşünmeli zat mezhepden manasy näme? Gidilinen ýol. Näme gidilinen ýol? Şol aňyrda Ymam Azam rahmetullahi aleý şägirtleri arka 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 Allah Taala bilen Pygamberimiziň aýdan hökümlerini maňa saňa hakga ýol edip bir ýoly gidipdirler. Bir adam şu wagt mezhep gerekýä diýip aýtsa, manasyna bakanda näme bolýar? Şu gidilinen ýol gerekýä diýip aýtdygy. Haýsy ýol gerek onda? Täze bir ýol tapmaly bolýar-da. Mezhebiň manasy gidilinen ýol. Mezhep gerekýä diýmekligiň manasy näme boldy? Şu gidilinen ýoly ki Ymam Azam bolsun, şägirtleri bolsun arka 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 gaýdypdyrlar-a, şu gidilinen ýol gerekýä diýip aýtdygy. Onda haýsy ýol gerek bolýar? Jedit bir ýol düzmeli bolýar ki, düzüpdirler şu gerekýär diýip. We gynansak-da şyla akydada, ýogsam dört mezhebiň akydasy bir-da, akydada şy mezhep gerekýär diýip berende sekiz jamaat bolugly ki bir-birini kabul etmeýärler gynansak. Ýa o bir kepwede. Ortada Kuran bar, pygamberimiň sünnetleri barka mezhep nämä gerek diýýär-da. Indi sen şu wagt Magtymguly şahyryň-da kitabyny gözlemek bolsaň, gidip Myratdurdy Gazy näme diýipdir, falan professor näme diýipdir şu ýaňky Magtymgulyşynaslar bar-da, şolar kepil gözle diýýär. Indi Kurana gezek galsa, hadysa gezek galsa, aý her kim Kuran alyp, hadys alyp öz-özünden amal edibermelimi? Öňünden näme gelse şol öz duýgusyna görä amal edibermelimi? Ýok musulman doganym. Ýa her bir alymyňky amal edende amal edibermelimi? Ýok o jürede dogry däl. Ne öz aklyňa, ne öz oýuňa Kuran sünnete amal etmeklik dogry, ne her bir alymyňka amal etmeklik dogry. Delil aýdaýyn wede. Delil aýdaýyn. Inälekem kitabyň adyny-da bereýin. Görjek adam göräsin. Elamül Muwakkain diýýär. Ibni Kaýýym rahmetullahi aleýhiň ýazan kitaby, birlenji jildiniň 45-nji sefesinde şu kitap, ol bir kitap eken, mezhep gerekýär diýip duran adamlaryň özi şu adamy kabul etýärler. Ibni Kaýýym kabul etýärler. Ibni Teýmiýäni kabul etýärler. Näme diýen ýaly hem şu ýaňky aýdan adresimde Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleýhiň ýanyna, dört mezhebiň başynyň biridir. Ahmed bin Hanbel rahmetullahi ýanyna biri gelipdir. Ýa ymam diýipdir. 100 bir adam 100 müň däne hadys bilse, fetwa berip başararmy diýipdir. Başarmaz diýipdir. 100 müň däne hadys diýenleri, ýöne fakat hadysda ýerde senet de bar. 200 müň däne hadys bilse näme? Fetwa berip başararmy? Başarmaz diýipdir. 300 müň däne hadys bilse, fetwa berip başararmy? Başarmaz diýipdir. 400 müň däne hadys diýse näme diýipdir. Başarmaz diýipdir. Ine kem Ibn Teýmiýe rahmetullahi aleý El-Musawwada diýen kitabynyň 514-nji sefesinde 500 müň däne hadysyny nakl edipdir. Bir adam 500 müň däne hadysy ýatdan bilse, fetwa berip başararmy? Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleý şaýat başarsyn diýipdir diýýär. Şaýat başarsyn diýipdir. Ýok, sen dykgat musulman doganlar boldy. Şu wagt bütin älem jahanda Şeýh Oseýmin bolsun, Ibn Baz bolsun, şoňa meňzeş gidiber-dä, men hemmesiniň atlary ýadyma düşenok, şu dilime gelmän. Şulaň hiç bir gaýysy 100 müň däne hadys ýatdan bilmeýär. 200 müň däne dursun, 300 müň däne dursun, 400 müň däne dursun, 500 müň däne dursun. Şulaň hiç bir gaýsy 100 müň däne hadys ýatdan bilmeýär. O zaman dykgat, şol haýrul kurunda fukaha mujtehidinler bir adam fetwa berjek bolsa, şu forum şeraýat goýupdyrlar. Her kim fetwa bermekligi başarmaýar. Pes seni musulman dogany ki bu tada Kuran bar ortada, hadys bar ortada, mezhep gerekýär diýmekden beter bir daş gürrüň ýaly. Kuran hadys bola bola, bir adam aleme Kuran we hadys bola bola, şeýle bir ylmy bar, hadysdan 100 müň, 200 müň, 300 müň, 400 müň hadysda bilende, şaýat başarsan diýen gürrüň ortada bolýan bolsa, oň sen bu aýtýan kemiň ki, nauzbillah we rahim, Kuran hadysy ortada barka mezhep gerekýä diýmäň näme musulman dogan? Mezhepde näme bar meger? Hä mezhepde şu fetwa berip bilýän ulamalar bar. Şu 400 müň däne, 500 müň däne, 600 müň däne, 700 müň däne bar. Şol zatlary bilýän ulamalar bar, her zamanda geçen zamanlarda bolupdyr. Şoly düzük gaýdypdyrlar musulman doganlarym. Bu zamanda biziňkileriň içinde-de o jüret bilýän tapmak kyn. Biz Hanefi mezhebi şu wagt uly muftiler bar, şol 400 müň däne 500 müň hadys bilsin, tapmaklyk kyn musulman dogan. Emma biziňkiler arka bakyp şu suratynda bärik diýanatyna alyp gaýdypdyrlar musulman dogan. O zaman şu taýdan inädekem bu da Imam Şafii rahmetullahi aleyh şu meseleni sorapdyrlar. Imam Şafii rahmetullahi aleyh haýr kurunyň adamsy. Haýr kurun diýenleri Pygamber aleyhisselam öz awalky 100 ýyl, ikinji 100 ýyl, üçünji 100 ýyl şoňa gol çekipdir. Şu taýdaky bolan ehli sünnet haklygyna. O taýda da ýok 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 jemaatlar döräpdir ki. Şu jemaatlaryň haklygyna şu taýda gol çekilipdir. Imam Şafii rahmetullahi aleyh mezhep başlaň bir näme diýär? La yahillu li ahadin. Halal näme bir adama diýipdir. Yufti fi dinillah. Diniň hakyna fetwa bersin, halal haram diýip. Illa rajulan arifan bi kitabillah. Kurany başdan aýak bilýän bolmaly. Ne yaparyn? Nasyh haýsy, mensuh haýsy, haýsy aýaty muhkem, haýsy aýaty mutuşabat, täwili näme, tenzili näme, mekkimi bi, medenimi bi, bularda irade edilen näme? We fima unzile näme hakyna inderilipdir? Summa yekunu ba'da zalika basiran bi hadis. Eýni ondan soňra hadysda da şo bolmakda bolmaly diýipdir. O şo suratynda Kuranda bilýän zadyny, eýnen hadysyň hakynda şo bolup bilmeli diýipdir. O şo suratynda we yekuna basiran bil luga, bil şi'r we ma yahtaju ileyhi lil ilm wal Kuran. Şu bolam şaraýatlary aýdyp, şeýle bir adam fetwa berip başarar. Emma we iza lem yekun hakaza. Wagty ki bir adamda şu forum ylm ýok, fehum felehu en yetekelleme fil ilmi we la yeftahir. Şol adama haky ýok din diýanet orada kepläp-de fetwa bermek diýip edýär musulman dogan. O zaman şu taýdan aýtjak bolýanym. Mezhebiň manasyny düşünýän adam mezhep nämä gerek diýmez. Mezhebiň manasy gidilinen ýol. Gidilinen ýola gitmeseň nämä gitmeli? Jedit ýola gitmeli. O jedit ýoly ki şu günki gün şi baş goşup şoňa boýun egip hak ulama diýip hak akyda diýip duran adamda gynansak-da şo fakat diňe hadysyň hakynda Goýulan şeraýyty hyr ugruna goýupdyr. Şulaň hiç haýsynda ýok musulman doganlarym şu zatlar indi. Onsoň şu taýdan ynamymza ýol, arassaja ýol, elekden geçirilen ýol, haýsy ýol musulman doganlarym? Maňa saňa mezhep, Hanefi mezhebi o-da maňa saňa. Her kimem öz mezhebinde gaýym durmakda gerek. Bu bir gürrüň. Ikilenji gürrüň şi, ahun aga diýýä, sen bi postuňda adyna diýýä, mezhep tutunmaklyk gerek, mezhep tutunmaklygyň ähmiýeti diýdim-dä men ýaňy adynda. Yhtylafdan nejat tapmadan çürim, gomrahydan nejat tapmadan çürim, ýol mezhep diýip dursuň. Ahun aga diýýä, inänikim adynda-da Türkmensähra, Türkmenistan, hemmesi men Henefi diýip dur, indi hem yhtylaf bar, onda bu näme diýýä? Men aýtdym-da, mezhebe dursaň, yhlas tökenýär diýip dursa biz. Mezhebe barsaň, mezhepde dursaň gomrahy ýok. Ony bi Henefi diýip durlaň arasynda näme indi hem yhtilaf bar. Indi hem gomrahylar orta geregli. Nirede gürrüň bar? Hä, mezhebe duran aklyma. Henefi mezhep men diýýär, öýünde alaja gysdyrýar. Henefi mezhep men diýýär, öýünde haram ekiz gysdyrýar. Henefi mezhep men diýýär, helele bilen biduny perde ortada salamlaşyp otyr. Henefi mezhep men diýýär, zenanasynyň ýüzi örtügille. Henefi mezhep men diýýär, perdesiz heleleri gürrüň berýär. Henefi mezhep men diýýär, aýy, kyrky, ýüzi, ýyly. Baryp iýip ämin diýýä. Henefi mezhep men diýýä ýok Mowlud hanyny şu borun bir o bir aňyrsy bärsi bag suratynda getirmäni ýok suratynda Mowlud hany edip gelip diýýä. Henefi mezhep men diýip o Safar aýy maragyň palan gününe palançymyň welä inýä. Mezhepde barmy şu zat? Mezhepde ýok musulman doganlar. Mezhebe gelinse hiç kepde ýok gürrüňde ýok musulman. Mezhep mezhebe gelinmänsoň mezhepdeleriň däligini näce biljek? Aňsatjak gürrüň. Ahun molladan soralanda, her soran zadyň Ahun aga muny nirden aýtýar diýip durmaklyk bir geregi ýok. Şo biziň-de hemme aýtýan zadymyz aňyrsy, delili ýadymyzda ýok. Ýöne bilýäs şoň dogrulygyny. Emma yhtylafy gürrüňde. Belki hak bilen batylyň gürrüňi diýeýin. Ara gürrüň şoň gürrüňine bar-da. O dogry ol egri o palan diýip dur. Şunýalak gürrüňlerde Hajy ahun maňa ýazyp berdi. Henefi mezhepden mohurda urup berdi, men köýkejegim bar diý. Ha, şon sen şon şeý diýip aýt şoňa, o şo ýüzüni gözle şoň şeýle ýa. O çarrada çyrak gyrmyzy bolýar-a, polisiň çarrasynda. Ýa gyrmyzy çyrak bar, sary bar, ýaşyl bar-da şeýle. Bilmese ýüzi-gözi gyzaryberýändir, saralyberýändir. Bilse dige awdallanyberýändir. Pes onda musulman doganlarym, Mezhebe durmaklyk yhtylafdan nejat tapmagyň ýoly. Mezhebe durmaklyk gomrahydan nejat tapmagyň ýoly. Näme diýip? Şo mezhep bolsa ortada hemmesiniň kefi bir bolýar. Yhtylaf näme üçin bar? Çünki mezhebe durmaýarlar. Mezhebe durýan durmaýan näce biljek ýaňky aýdanym? Aradaky gürrüňde bar. Lagal haky özüň bille gal. Haky özüň bille gal aradaky. Hajy ahun maňa ýazyp berdi. Öýünden äkidip satdyran bir müter ýarym diý. Äkidip nirde Hanefi mezhepde halal diý, maňa ýazyp berdi. Aý Kuran, aý hadys, aý falan. Ýok, maňa Hanefi mezhepden ýazyp berdi. Bolýamy? Şeýtsek inşallah taala bizi şu don bilen, şu selle saklar bilen Alla başarmarla, Alla berille bar gynansakda. Şaýatda mende biri bolaýyn, şaýaty soraň. Aýtjak geplerimi Hanefi mezhepden soraň inşallah men ýekan-ýekan aýdyp bererin. Alla size towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.